Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly urny halkymyzyň aýratynam ýaş nesilleriň arasynda sagdyn durmuş ýolgalaryny pogtulandyrmak, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna amala aşyrýan durmuş ugurly syýasatyň esasy ugurlarynyň birini urly. Bu bolsa ýurdumyzda köpçülikden beden terýägi ýokary netijeli sporda gyzyklyny bildirýänleriň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Bäzi şatnaşýan maşgalalar öňü bilen ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme tarapdan sağlaşykly ötüşi, halkymyzyň saglygy barada döwlet derejesinde ýygyderli alad edilýän üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Bätişik soňky ýyllarda sagdyn durmuş ýolgalarynyň tarapdarlarynyň artýanlygynyň we spordyň dürli görnüşleri bilen meşgullanýanlaryň bu ugra aýratyn höwes bildirýänliginiň nowatdaky beýany urly. Şatlyk şowkun uly dawra bilen dowam eden bätişikler maşgala agdalarynyň agdyberliginiň, olaryň ýeňişe bolan höwesiniň belentdigini görkezdi. Aýratyn bätişiklerin çylçyrymly görnüşleri maşgala agdalarynyň ezberligini ýüze çykardy. Bu bolsa ýurdumyzyň tutuş ilatynyň gahrman arkadamyzyň başyny başlan we arkadagy gahrman ferdarymyzyň üstünlükli dowam etdirýän sagdyn durmuş ýolgalarynyň agrarlygynyň nowatdaky suwutnamasyny urly. Ýeňiş kazanmagy maksat edilýän maşgala agdalary bätişiň her bir şertini ustatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Olaryň çalasynlygy, maşgala agdalarynyň agdyberlikli hereketi ýeňişiň esasy şertleriniň biri bolup durýar. Maşgala agdalary sagdyn maşgala, sagdyn nesil atly bätişiň ýakly ugurlaryny ýokary derejede geçmegi başardylar. Şeýlelikde tutuş ýurdumyny gurşap alan bätişiň jemleýiş tapyryň netijeleri aglan edildi. Oňa laýyklykda sagdyn durmuş ýolgalarynyň tarapdary bolan maşgalalaryň gatnaşmagyna geçilen bätişikde ýeňji bolanlary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar goşurly. Ýeňjilere bayraklaryň gowşulmagy giňme şöyle şäheriniň ähmiýetini we derejesini hasan belende götürdi. Munyň wady ýurdumyzda döwlet derejesine geçirilýän şäherleriň guramaçylyk ýagdaýyna hemme tarapdan esasda we ören jogapkärçilikli şeýleşilýänliginiň nowatdaky suwutnamasyny urly. Ýeňji bolanlar ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly fenleriň öň sirasine geçirilen bu bätişiň şatlyklaryna şatlyk goşup, mundan beýlägen bilen sepkitleri iýlemäge ruhlandyran üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler.